Agzalalyk henizem dowam edýär. ...24 noýabr güni Awganistan türkmenleriniň sosial ýardymlaşma jemgyýetiniň Istanbulda ýyllyk ýygyny geçirildi. Jemgyýetiň başlygy Fehim Işıgyň ýolbaşçylygynda geçirilen ýygnakda birintek meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýaşullaryň we aksakallaryň öňünde jemgyýetiň öten 3 ýylyň dowamında eden işleri barada hasabat beren Fehim Işık 2020-nji ýylda Istanbul'un Zeytinburnu rayonunda 5 katly bir jaý salmagy hemem jemgyýetiň ýanynda bir wakyf töretmegi planlaşdyrýandyklaryny beýan etdi. Fehim Işık, Beýik Türkmen şairi Mahtumulu Pragynyň adyna dörediljek wakfyň esasy maksadynyň Awganistandan ýaş türkmen ýigitlerini we gyzlaryny Türkiýe'ye getirip ýokary okuw jaýlaryna ýerleşdirmekden ibaratlygyny aýtdy. Başlygyň aýdysça, Awganistanda azçylykda ýaşaýan türkmen ilatynyň hak hukuklary aýak astynda depelenýär. Olaryň deň hukukly bolup ýaşamagy üçin ýigitlerimiziň hak sowadyny we okuw derejesini östürmek gerek. Ma'lum bolşaly Awganistanda 3 million töweregi türkmen ilaty ýaşaýar. Olaryň aglaba köpçüligi Ersary tiresinden emele gelýär.